Adamlar biraz düşüniň diniň nämedigine, düşüniň imanyň nämedigine, düşüniň musulmanyň nämedigine, düşüniň şeriatyň nämedigine. Bi bir aleki bir halk bolan zat däl ki biz. Pygambarymyz inheme zähmet çekdi, ýöne bir abas din getirjekmi bize? Bir adam Hudaýyň beren malynyň zekatyny bermese, ziraatynyň üşürini bermese, şonda näme diýdi, sarahat elam etdi pygambarymyz. Üşür bermeýän, zekat bermeýän adamlar eşdiň. Siz üçin namaz ýok. Müň ýola müň ommak çommak ediň, namaz ýok. Seň malyň däl o mal. Ol Allaň maly, sen baýyň malyny bahyl gysganar etýäňiz. Şol üçin din-de ýok. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed Resulullah. Ona gyssananda kafir-de aýtýar. Arazasy-da ýok şol adamyň diýipdir pygamber. Men kepim däl, pygambaryň kepişi. Hajy-da ýok şol adamyň diýipdir. Zekadyň bermäni hajyň öňünde durjak bolup ýörmäň beýdip. Öwünçäk arassaja edip gidiň. O taýynda zaýaladyk biz indi ýene-de. Namahrem namahrem heleýlerimizi, jowan-jowan gyzlarymyzy iberip. Meger o taý maşat boldumy? Bu zatlaryň mükafaty bar ertir. Jogap berersiň ertir mukabyla baraňdany. Bolmaýan bu tada zaýdana Türkiýä ýene bir ýere gelip iberýäniňiz namahrem namahremiňizi, mähremleňizi. Şo bolmaýany, muny az gördüňiz indi Mekgäni zaýalajak bolýaňyz.